Salam dostlarym bu wideoda da täze bir VPN bilen diňe ady Lilitun Free. Ne çykdy? Stop. Indi şuradan gösterdi olsun işleyecek. Tamam. Onu işledim. YouTube'um işliyor. Ana işliyor. Şunuň baýlygy bereňden, Ajy hakykat görke süýji ýalan göreňden, Halyma gelşenok, sesiňi goý ýigit, Şeraby ýok et, şerbeti guý ýigit, Diň salowat. Ondan bir hili işleýän işlänokmy wideo açýan görkezmedi. Şu wideoda da bar. Привет, пабгеры! Это 271 выпуск лучших моментов по пабгу. Поддержи видео лайком. Ana dostlarym işleýän. PUBG-nem oýnaýan bar bolsa-da edip biler. 58 05 05 1947.